Aytqanaga aým dikta ina mutsynyň bolan okyldan hasbul berýän diýip barpyklar diýip bardım diýip bilmediň. Bundan diýdi jigenem, jiýdi jimegenem, jiýdi diýdi taýda tüň jakym japdy diýdi. Bir gazan poloýun bap gitip geraksa diýdi. Kimdiki? Sita gap diýdi. Hoýjok bazdy. Gibi yaşkın çapanlar bilsin de. Inem kerek emas diýen. Men bergende meni maslykdan. He. Ine hemme barma diýen, buleler barma, buleler bar diýen hemme diýen. Şeýtip diýdi. Eş. Şunda men onu gap hal bargam, gene selam gaýyp etpam jok. Gene selam gaýyp gapyrgam, hal gapyrarum bar. Gene selam maýly dedim, telpan gagar sawçyny bitkesigen adamga bir 2 metr latasy berelmädiňiz diýip. Wir işaňsyzdan ütüp ketdi, onuňyz 2 mertebe emas, 1 mertebe ilan edip, onu ýalgam oýnuma gasam açyp, onu kıldım dedim. He. Oýam araga çypdy, aýam batyryp jeýdim diýip galdy da. Ýylgypjar jeýdim, görebeýdim diýip, barmaýdym diýip, görebeýdim diýdi. Peter akdamyz diýip çykdym diýip nagurga. Şundan bir baran gamçyk. Ha, kulgamam jok, baran gamçyk. Hasiýat diýdim garaپ jap, hasiýat garaپ japdy. Issyk uçakdan altda gyzyga, gyzynyň bu galgydan gyzyam ölsin diýip japdy. Inem garaپ jamanda u garaپ japdy. Hasiýat inem hem gebelem aýtgamçykda inem garaپ jap eken diýdim. Şunday garaپ jap, gyzy